plastilin soğut veray. Qadarly Santa, geçen yıl sen maňa Ferrari'ni soğut etmek ýatdan çykardın, bu ýyl olsa Porsche soğut etmek ýatdan çykarma bor. Bular hatda äle duruşyny gaýbatlaý. Men ýöne oýun etdim. Eger siz gaýdyp gelýäňiz, men seniň gakaryňyzy getirmejegime söz berýän. Eger çynyň diýjäňiz rahat bolsun. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where those treetops listen and children listen to hear sleigh bells in the snow, but at night Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright. Dan, I need a price check on Prince Valiant cans. The number 303 can, please. Thank you. Bulanımlar mikrotorkul ölçüm olyamy? Bilemo? Ay, barlak guraýar. Görpeler üçin. Biraz garaşyň, mende muň üçin pul bar. Ilk gazetlerde ýazdylar. $18, 83 cent, häzir. Sen berde ýöködingmi? Hanım, men bar ýok 8 ýaşymda. Men soň berde ýöködim bolup bilmerni. Şeýle dämi? Sen ejen hani? Men ejen maşynda. Onda kapaň nerede? Olam işte. Oglaňyzy gollaň hani? Maşgulada men ýöködim. A sen nerede ýaşaýan? Men ona aýtman. Näme üçin? Sebäbi men sizi tanamaga. Oho, salam Kevin. Gapul sanay. Men düşünýänlerlerin. Käbir güräme öýde hiç kim ýok ýaly. Düýün bolsa bir ýeri däl hana megdiýädi. Bir hil şapyrad gelýär. Barbarla. Häzir barlaýynmy? Ýok, ertir makow. Bawra. Häzir mi diýär?